2020 yıl ben Muhammed Diyoji Kanada'da. Hormatly vatandaşlar, men birinciden bir bildirişi ýaýratjak. Şu mitinglere aktiv gatnaşyp. Şo sebäpden biz hiç wagt ýyda çekilmeýär. Her bir namusly, wejdanly Türkmenistanly öz watanyny, özüni borçly bilýän bolsa, onda ýyda çekilmeýär. Bizem şol adamlar şol çinim ýyda çekilmeýär. Diýeçi aga, siz bir adamlary bir alaňyzda da bir aýaňyzy ýerden üzmäň. Gaty bir sawsem türkmen milletini beýdi we sylamazlyk bolarmy beýdip milleti ýere pylçamaň. Özüňizi bırakmak. Üstesinde de addyla adamlarym akmak etjek bolýar. Adamlary şeýle bir sylamaýan bolsaňyz, biz siz ýalaklara ýol bermeriz. Siz öz ýurduňyzda ýaşaň, öz ýurduňyzda da näme bolaýan bolsaňyz bolaň, Türkmenistana aýaňyza çekip, türkmen milletini bir kanunçylyga itermeň. Öz işiňiz bilen boluň.